Yana Allah Teala näme diye? İsra suresinin 56-57. ayetlerinde. قُلُ ادْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِهِ فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا أُولَٰئِكَ الَّذِينَ يَدْعُونَ يَبْتَغُونَ إِلَى رَبِّهِمُ الْوَسِيلَةَ أَيُّهُمْ أَقْرَبُ وَيَرْجُونَ رَحْمَتَهُ وَيَخَافُونَ عَذَابَهُ إِنَّ عَذَابَ رَبِّكَ كَانَ مَحْذُورًا diye. Yine näme şu evliyalar, pirler, erenler, näme yarlar yetişýär diýän bolsaň. Bir hayırdan şerden bir meselen şolam çözüp bilýär diýän bolsaň, ýene Allah Taala peýgamberine näme diýär? Aýtçylar, çağırın anne, ýene görelim diye. Çağırıp görün şolar ýene. Min dunihi, Allah'dan başka ne şular çağırsagam yetişibilýärler. Çağırın, näme berýärler? Fela yemlikuna keşfe'z-zur. Olar sizden hiç bir bela veteri näme götürüp bilenaklar. Wala tahwila, sizden on yüzünem soğup bilenaklar. Bir bela getirýän bolsa, ne onu sizden näme gora bilýärler, ne siz o bela getirdim gorap bilýärler, ne de o bela beter sizden tahwil edip soğup bilýärler diye. Yani asırlar boyu çokunup gelýän zatlar var, doğru değil mi? Inne bular cedel eden bolmaly peýgamberimiz bilen. Şunun şu Lat da yetişip bilýär. Uzza da yetişip bilýär. Şununmy? Ve ýene käbir ýurtlarda näme cedel edilen bolmaly hakyky Allah'ın barlygyna çağıran musulmanlar bilen müşrikler arasynda şu Aýşanam yetişip bilýär. Bela beterden sen gora bile 360'am çağırsan dadyňa bir dadyňa näme yetişip bilýär. Şuňa alak gurrunlar edilýän bolsa, kul diýär peýgamberimiz Allah Taala peýgamberine buyuruyor, aýtdy. Ud'u, bolanyny çağırın. Şununmy? Lat'ı çağırýanmy? Uzzany nämen çağırýan bolsaňyz çağırın. Fela yemlikuna keşfe'z-zur. Ödüňden görüp görürsüňiz. Ne sizden bela beter gora bilýärler, ne de o bela beter sizden sow bilýärler diýär. Ama hakikatta ulaikellezine yed'un. Ama hakikatta ey müşrikler diýär. Sizin olýan, näme doga dile getýänleriňizin özi Allah'dan rahmet sorap betýärler diýär. Bu topar müşrikler kime çokunýar? Peýgambere çokunýar. Ama peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kime çokunyberli? Allah çokunyberli. Sen ondan hayırlar, näme bereketler isläp gedip berenmeseň şu var. O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayatyna kimden hayırlar, bereketler sorap geldi? Allah'dan o. Sen gyssananda peýgamber çağırmasaň o peýgamber gyssananda kimi çağırdy? Allah'ny. Şunmy? Bu ewliyalar, pirler, erenler şu derece yatıp yetdilermi ya awad edip yetdiler? Awad edip yetdiler. Ýöne kime? Allah mı mahluğu? Allah. Şunmy? Şoňşup Allah Taala näme diýär? Ey siz diýär. Şunmy? Ine Allah'dan başgadan bir topardatdan çağırdyňyz diýär. O şularam yetişýär diýdiňiz diýär. Hayır berýär, bela beter depet diýär, götürüp bilýär diýdiňiz. Çağırýan, nämet diýär. Göreliň bakgalyň nämet diýär. Ne hayırdan ne şerden hiçat olardan çödülene. Üstüsüne de sizin şu wagtky näme gyssadanızda çağırıp çokunup berenleňiziň özleri näme Allah'ın rahmetine mätäş diýär. Yebtaguna ila rabbihimul wasila. Allah Teala yetmeklik üçin näme hereket etýärler diýär. Haýsy bir wasilet, haýsy bir ibadet edenlerine eyyuhum aqrab. Haýsy bir ibadet şolar has beter Allah ýakynlaşdyrjak bolsa, şonu gözläp şonu etýärler. Namaz okanlaryna beter Allah söýjek bolsa, namaza ýapyşýarlar. Roza edenlerine Allah Teala has ýakynlaşjak bolsa, roza ýapyşýarlar diýär. Olar Allah ýakynlaşmaklyk üçin ibadet etýär bolsalar, asyl Allah ýakynlaşmaklyk üçin olara ýakynlaşýarlar diýär. Olara çokunýarlar diýär. Yani bu näme? Hatta aqlan kabul eden ha, şunmy? Bir adam Allah ýakynlaşmaklyk üçin esbab tutýar, şunmy? Enne Allah ýakynlaşmaklyk üçin tutulýan esbablar, alimler gowulýarmy, zalimler? Alimler gowulýar. Alimler gowulýarmy, alimsizler? Alimler gowulýar. Enne şu alimler, ewliyalar, pirler Allah ýakynlaşmaklyk üçin näme esbab tutdular? Ibadet esbabını tuttular, ibadet tuttular. Senem şunu eden zadyny eda zalim, senem şunu eden zadyny eda ey nadan. Bular Allah yetmeklik üçin näme etdiler, ibadet etdiler. Emma sen Allah yetmeklik üçin şu ibadet eden adama ibadet etýän. Allah gulluk eden adama gulluk etjek bolýar. Hakikatte Allah yetmekliğin esbaby bir gula gul bolmak ya bir Allah ibadet edene ibadet etmeklik bolanmazsa onda peýgamberler bir ýerine çokunardylar. Şunmy? Peýgamberler hem bir mahluğa çokunardylar. Şunmy? Peýgamberler hem ewliyalar, pirler hem Allah gulluk eden bir ýerini tutup şoňa gulluk ederdiler. Yani bir peýgamber barmy Allah'dan başga gulluk eden? Yok. Bir ewliya eren pir barmy Allah'dan başga bir mahluğa çokunan sygynan? Yok. Näme üçin?
Sen mahluqa çokunmak, Allah kulluk eden, kula çokunmak. Ol Allah yaqinlaştıran vesilet değil. Şoň üçin peygamberler bir halyga çokunur, mahluqa çokunmadylar. Ewliyalar, pirler bir halyga ibadet etdiler. Onu çağırdılar, ondan dua dilek etdiler, ondan hajat şefaat sordular. Hiç bir mahluktan soramadylar. Näme üçin? Dedim, olar peygamberdi, olar ewliyalardy, olar pirlerdi, olar ulamalardy. Olar da en gowy Allah yaqinlaşdyran zatlar nämedigini bilmeklikde. Olar birinjidi. Sen şolary göreli tut söýýän bolsaň, sen şolaň edenini et söýýän bolsaň, emma sen gelip näme olar söýjekmişiň, dogry dämi? Silejakmışyň we olaň Allah Taala yetmeklik üçin tutan esbab bilen tutjak gelmişiň. Sen Allah yetjekmişiň we söýýän peýgamberiň nähilek ýoldan Allah yetdi. Onuň yetişýärligin yetjek dälmişiň, düşündiňmi? Eger sen söýgüň söýgü däl, düşündiňmi? Sen öňüň şo zada söýgü diýänem bolsaň şeriatda sen şonyň söýgü saýlana. Şoňa bir topar adamlar gelip näme diýdiler? Biz Allah'ny söýýäs diýdiler. Kime? Peýgamberime. Peýgamberime onu berdim ýa-da gurruma. Anlady. Gon Allah Taala näme diýdi? Kul. Aýdylar gone. En kuntum tuhibbunallaha, siz hakikaten Allah'ın söýýän bolsaňyz näme etmeli? Hakyky söýgän miwesi, hakyky Allah'ın söýmekligiň miwesi bar, o her bir sözüň hakykaty bar. Allah'ın söýýän nimeklik sözüniň hem hakykaty bar, miwesi bar, maňzy bar, manysy bar, dogry dämi? Aýtdylar peýgambere gelip, biz ya Rasulullah Allah'ın söýýäs. Allah näme berdimi? Rasulullah näme berdimi? Ýok. Allah Taala goni ayet diýindirdi. Kul ayet Muhammed olara. Yani biz Allah'ın söýýäs diýip martananlara. En kuntum tuhibbunallaha. Siz hakikaten hem Allah'ın söýýän bolsaňyz, Allah'ny söýmekligiň biz hakikaten bilip otyrs. Olam fettabi'uni maňa eýermek diýdi. Siz hakikaten Allah'ın söýýän bolsaňyz, Allah Taala näme diýip otýar? Meni size tanıştıran kim? Meni size tanıştıran kim? Rasulullah. Eýerim onda şoňa. Şoň diýeni tutmaklyk meni söýmeklik. Şoň gaýt diýen zadynyň gaýtmaklyk meni söýmeklik. Şoňa eýermeklik meni söýmeklik diýdi. Haçan siz şeýde bilseňiz, Allah da ondan sizi söýýär diýdi. Emma gönümel senin Allah'ny söýýäniň bilen gönü Allah seni söýüp durýan ekenmi? Ýok, ebeden. Düşündiňmi? Gönümel Allah seni söýýän eken. Onu Allah Taala da öňüňi söýdirjek bolsaň näme etmeli eken? Allah'ın söýýän zadyny söýmeli eken. Allah'ın söýýän zady näme? Şu peýgamber. O bu şonun buyuran zatlary, şonun gaýtaran zatlary, düşündiňmi? Şoňa Allah Taala näme diýdi? Kul. Aýt olara in kuntum tuhibbunallah, siz hakikaten Allah'ın söýýän bolsaňyz, fettabi'uni eýerim maňa şeýseňiz, onuň Allah sizem söýýär we siziň näme günahlaryňyz eýle-eýle kemterliňiz adyňyz bolsa, olaram bagyşlar. Duwayra bir näme hadisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdi? Kullun yedhulul cennete illa men aba. Cennete diňe istemeýän girmez diýdi. Gönümel şuat adamlara bir yankı eşitten näme diye akıl çaşya. Saçı näme hüjjeriye. İğnegi näme iğni tike bolýar. O näme o cennet istemeýän many. Hak näme edil şoňalyk Rasulullah'ın agdyndan yankı sözler çykanda sahabalar geň alyp näme diýdiler? Ve men ya'ba ya Rasulullah, hey bir cennet istemeýän many ya Rasulullah diýenlerine Rasulullah näme diýip açyklady? Cennet istemeklik bilen cennet istemesizligi näme wasyp berdi? Men asani fakat eba. Men sözüme tutmadık, men karşıyma giden şu cennet istemedik dedi. Cennet hakiki isteyen adam ne etýän eken? Peýgambere boyun bolýan eken. Şunmy? Peýgamberin dini bilen ýaşaýan eken, peýgamberin sünneti bilen ýaşaýan eken, onuň hökmü bilen hökümlenýän eken. Ma cennet istemeýän peýgamberi söýmeýän. Peýgamberin sünnetini tutmaýan, peýgamberin näme dini bilen ýaşamaýa. Şoňa Allah Taala näme diýär? Qul ed'u bolýar. Şular ýetişýär diýäňiz. Şularam haýyr berýär. Şulardan mesele çözülýär. Şey diýäňiz näme? Bol çağırym. Aýt onu şolara diýär. Odu'llezine za'amtum min duni. Ýanky haýyr diýän çözülýär diýän mahluklaryňyzy çağırın, soran, dileň, näme zatlar olar size ýetirip bilýärler. Fela yemlikun. Olaň elinden mülk ýok. Olaň elinden zat çözülenok diýär. Allah Taala aýdyp otýar. Tayyip Allah Teala enni şu çağırlayan zatlan, şu çokunulayan zatlan hiç bir meseleni çözebilmeýänligi barada Allah habar berip otur. Biz inanmaly şu habara. Inanmaly. Näme üçin? Allah Teala näme diýär? Ela ya'lemu men halaq. Men olary yaradyp tanamanmy diýär. Şunu Allah Teala gaýdyp otur. Ela ya'lemu men halaqa ve huvel latiful habir diýär.
Men bular barada habar berýän. Näme üçin? Men yarattım diye. Men şunu yaradamdan, halk edenimden soňam, men bu näme başaryp, näme başarmaýandygyny bilmenmi diye. Şoň üçin men yaradan zatym hemmesini bilýän diye. Şoň Allah Taala indi habar berýär. Sen aý çagyrýan, sen günü çagyrýan, sen agyşan, sen parawy, sen malik babajan, sen 360, sen plany piri, plany. Çagyrýanyň çagyrdyň. Allah Taala aýdy boldy. Sen onu çagyrýan bolsaň, her bir adamyň näme etýän hereketinde diýen sözünde maksat bar. Sen diýdiň çagyrdyň yetişdiň. Sen oňa sygynyň, oňa çokundyň. Maksat bir hayır däme? Ya bir hayra yetmek şolaň üstünden ya danim bir bela beter özüňden gidermek şolaň üstünden dogurda. Onu Allah Taala näme diýip otur? Fela yemlikuna keşfizdur. Şulardan näme bela beterler ayırmaklyk maksadyňyz bar bolsa, olardan ozak çödülenok diýär. Wala tahwila in wal ma'na thawthniyan wa thawd wala tahwila. Size Allah tarapyndan iniren belany ayırmaga aňarda dursun hatta soğuk gatdalyňa da düşürüp bilen. Şunuňmy? Ona maşalana. Üstü sırada sizin şu dogadyle getýän fıgynýanlaryňyz, olardan bir mesele çözülýänler diýip pikir etýänleriňiň özü Allah ýakynlaşmaklygy üçin ibadet etýärler diye. We olaň özleri yerjuna rahmete, yani yerjuna cennete. Allah'ın cennetine düşmekle umid etýärler. Ve yahafuna azaba, ve Allah'ın azabından gorkýarlar diye. Indi bu sen çokunyan mahluğun näme? Allah'ın cennetine mätäj eken. Allah'ın azabından goranmaklyga mätäj eken. Indi bizim näme adamdan çagyrýan peýgamberleri, beýle çokunyan öwliýalar, pirler, gawarlar, tümmekleri. Allah Teala'nın cennetine düşmeklige mätäç bolsalar we Allah'ın azabından goranmaklyga mätäç bolsalar. Ýöne isleýäniň bilen cennete düşüp we galmak isleýäniň bilen dogdokdan galyp bolýarmy? Bolany. Onda näme etmeli? Esbabyny tutmaly. Inna Allah Teala sen çokunýandan yebteguna ila rabbihimil wasilati. Olaň özü esbabyny tutup otýur diýär. Näme esbabyny? Cennete düşüp dogdokdan galmak esbabyny tutýarlar diýär. Düşündiňmi? Eyyum aqrabu. Yani haytı esbabi, haytı ibadet tutanna Allah Teala oladın has radi boljak. Has çal cennete saljak, dogdokdan gorajak. Emma sen näme? Şulan cennete düşüp dogdokdan galmaklyk üçin tutýan esbabyny tutamak diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýen? Allah'dan cennet soran we ondan näme? Dogdokdan goramaklygyny soran. Allah Teala cenneti gonu Allah'dan soradı ve dogdokdan goramaklygyny gonu Allah'dan soradı. Atası İbrahim, atası İsmail şu peygamberler rasygyny mi? Sygynmady. Peygamberimiz cennete düşüp dogdokdan galmaklyk üçin näme esbab tutdy? Ibadet etdi. Allah bir Allah ibadet etdi. Tawhide çağırdı. Şirke karşı gitti. Inni biz peygambere söýýän bolýasmy inni siz? Şunuňmy? Bize peygamberi siz tarapından söýýän saýylýar. Emma hakykatda da biz şu peygamberi tutan wadyny tutýar. Cennete düşmekli üçin peygamber näme esbab tutanmaly? Biz şu esbab tutýar. We dogdokdan goranmaklyk üçin peygamber näme esbab tutanmaly? Biz şu esbab tutýar. Şeydemizde bize kim bolup galýar olaň nazaryna? Peygambere söýýän, onu siýlemaýan, söýmeýän, taqdimlemaýan. Indi bularym peygamber söýýänden, siýleýänden, taqdimleýänden we cenneti isteýänlerden ýöne cennete düşmekli üçin peygamberi tutan we esbab tutan. We dogdokdan galmaklyk isteýänler we dogdokdan galmaklyk üçin peygamberi tutan esbaby tutanaklar. Kimin esbabyny tutýarlar? Şeytanyň esbabyny tutýarlar. Şunuňmy? Şoň şep näme? Bul müşrik ahunlar. Şunuňmy? Şeytan tarapyndan gurulaýanlar. Şeytan meni ejir geldim diýdi. Şunuňmy? Adam oğluna ağdırjak bolup neçe asırlar boyu oput ýygnadım. Ýöne şonda da siz tarapyndan edilýän näme? Oput bizim men tarapyndan edilýänden näme? Öpde geldi diýip şunuňmy? Men her türlü geçecek boldum, bolmady. Ýöne bular näme? Teňli tanyda bular pelwan. Şunuňmy? İblisin pelwanlary bular. Şunuňmy? Bular ilbis tarapyndan çorny poýst alan ahunlar. Şunuňmy? Goni öňünden çykan muslimi wan ýykyp atyp müşrik etýär bularlar. Şunuňmy? Şoňçy bular näme etýärler? Diňe ýankyja ýerni alýarlar. Yebteguna ila rabbihimil wasila. Ana wasila diýdi. O wasila diýdi. Ýöne senin wasila kimin sözüne geldi? Allah'ın sözüne geldi. Ol Dale Carnegie ýa-da näme Pushkin'in oşgusuna gelen sözler. Bular. Şunuňmy? Pushkin näme goýan tutdy wasila sözi?
Yani ama plan nu pakadidi näme gözüne tutuldu bu vesilet södi. O Allah'ın sözüne gelen söz o sen özüne görana vesilet geldi yani vesilet. Bolluğum yok tamam yok. Ayetin önüne oku, ayetin sonuna oku. Ayet näme üçin inni? Şonu oku. Şunun İbn Kesir'de geliyor. Ve İmam Bagavi'de geliyor. Ve başka tefsirlerde geliyor. Şu ayetin inmekliğinin sebebi var. Bu ayetin sebebi näme? İnmekliğinin sebebi käbir Araplar cinnlara çokunuyor eken. Şunun mu? Ey şu jülügen, şunun mu? Cinnlarının hanları begileri yetişin. Bizi şu cengellikte, şu jülügede, şu oyda var olun bela beterlerden goran diyerekenler. Araplar şöyle beyevana çıkanlar, näme diyerekenler? Na'udhu bi seyyidi hadal wadi. Şu jülügen seyyidi olan, hojoyunu olan cinin şahlarından kömek soruyor. Biz sana sığınıyat, sana arka verip yatyaz, turuyunçak, dağımıza atyança bize şu jülügede olan şerler, yamanlar bize gelmeyin, siz bizi goran deyip yatar ekenler. Şunun mu? Inni, bulun yankı çokunup gören cinlara muslim oluyor. Şunun mu? Yankı cinlara muslim oluyor. Yani cin, bize gayib alem mi ya eşkar alem? Gayib biz göremidik, olur bizi görüyor, biz olur göremidik. Yani yankı cinlara muslim oluyor. Bulun muslim olan sonlara, bu cinlar, ooo, tövbe estağfurullah diye. Biz katı küfürde gedip öğrenekeniyor. Biz katı şirkte gedip öğrenekeniyor. Allah'ın cennetine şirk bilen küfürün düşüp olacak, geleken. Şunun mu? Allah'ın doğuğundan şirk bilen küfürün galip olacak, geleken. Ne etmeli? Ondan bu Müslüman olan cinler gözlep başladı. Hakiki din näme? İslam näme? Sünnet näme? İbadet näme? Şey dibem, eyyuhum akrab. Hayse birinci Allah'a yetibilecek bulam. Şunun mu? Hayse ibadet tutamılda birinci cennete düşmekliğine sebep olacak. Şey dip, ibadetin üstünde näme? Yarışıp başladı yankılar. Bağırat taşladılar, dünyadan bağıratan geçtiler. İbadete haydap başladılar. Näme sebepten? Yercuna rahmete, cennete düşmeklik sebepten. Ve yahafuna azabe, Allah'ın azabından korkanlıkları sebepten. Sonuç Allah Teala yankı adamları yağırıp näme diye. Size olara çokunup berdiniz. Oğlum bana çokunup berdi. Sizin bu çokunayan adamların özü ibadetleriniz bilen bana yakınlaşıyorlar. Ey ayıp değil mi Adem oğlu diyor. Çünkü Allah Teala Adem oğlunu yağırır ama hakikatte Adam oğlu cin oğullarının akıllı olmak. Doğru değil mi? Sen cinin aslının näme terbiyecisi, muallimi, näme godumel Allah olmadı ama Adam oğlunun asıl atasının näme terbiyecisi, muallimi kim oldu godumel Allah oldu. Şoň üçin Adam cindan akıllı olmalı. Adam näme cinlerden asıllı olmalı ama bular cinne çokunup berdi. Allah Teala näme diýär? O sizin bu çokunup beren cinleriniz bireýem musulman boldy. Bular bireýem şirkden, küfürden, wesiz ýalak müşriklerden saatlandy, päklendi. Olar sizden bizar bar aladalary wesile tutmak. Wesile tutmak diýen esbabyny tutmak, ibadet etmek. Näme üçin? Cennete düşüp dowlukdan almak üçin. Emma siz näme üçin bulara çokunup berdiň? Bulara bolly tawba etdi. Ne size näme gal? Ne adam oğluna näme gal? O cinlara musulman boldy. Doğru dämi? Ve yankı önkü geçenki ayette de näme Allah Teala aýdyp atýar. Sebe suresi 22-23 ayetinde. Yerde gökte olara zerre kadar näme? Yerde gökte olan zerre kadar mülkünde zat yok diýär. Hatta yerde gökte hiç bir zatda olar hem Allah şärik hemde. Bu ayette de aýdyp atýar. Ne götürüp ne sizden belaveter ayrı bilýär ne sowulýar. Şunmy? Ve üstüslerini özlerim ibadete mätäç. İbadet etýärler, haýda ýalar. Cennete düşmek isler, dowdakdan gorkmaklyk isleýärler. Näme üçin? Inna azabe rabbike kana mahzura. Allah Taala azabynyň gorkaýmaly sen. Ol azap götürüp bolýan azap däl. Ol azap çekip jydap bolýan azap däl. Çünki jinler bunu bildiler. Şunmy? Şoň üçin ibadete howlukdylar. Emma Adam oğlu näme etýär? Peygamber söýýär, onuň sünnetini tutmaýarlar. Allah'ın söýýärler, o näme onuň dinini tutmaýarlar. Şoň üçin İbrahim ibn Edhem diýip birinden soradylar diýär. Doğa dile getýäs, doğa dilelermeden kabul bolanok diýär. Şunu. Ona ne sebäbini sorada näme sebäpden? Doğa edende kabul bolaýmaly, da dogry dämi? Emma bular diýär biz etýäs ýöne kabul bolanok. Şonu Ibrahim ibn näme diýär? Allah'ın söýýäs diýip onuň söýýän zatlaryny tutandyk diýär. Şunu. Allah'ın halal eden zatlaryny halal saýyp eden zat diýär. Haram diýen zatyn haram saýyp ondan gaýdan zat. Cenneti söýdük diýip esbabyny tutandyk. Dowdakdan gorkýan diýip ondan goralacak esbaplar tutandyk. Peýgamber söýdük diýip onuň sünnetini tutandyk. Nerden siziň doga dileleriniz kabul bolsun üçin. Biziň halklarymyzdan näme ýykylýar? Şunumy? Allah Teala'nın ýoluny ýykylýar diýerler. Şunumy saňa döneýin diýerler. Şunumy? Allah'dan çöp başı bildiğin gıymıllamaz diyorlar. Emma
Allah'ın dinini tutanaklar. Düşünün. İslam'ı tutanaklar. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem söyyəsidir, sünnetini tutanaklar. Düşünün. Arak içiyorlar, domuz yiyorlar, zina etiyorlar. Bundan beter şirk etiyorlar, küfür etiyorlar. Ne namaz okuyorlar, ne zekat verir. Hatta ağrının namusunu qorap bilener. Yine näme? Allah'dan umidi gar. Düşünün. Yine bela betara musibete düşüverse näme diye? Allah Teala näme üçün den gözülen tereden aktı. Devam edeceğiz. Yine Yunus suresinin 106-107. ayetlerini Allah Teala näme diye? Ve la ted'u min dunillah ma la yenfa'uka ve la yadurruk fe in fa'alta fe inneke izen minel zalimin. Allah'dan gayri hiç bir zada çağırma diye. Näme üçün? Ma la yenfa'uk. Sen o zatlar sana hiç zat peyda beren aklar diye. Ve la yadurruk. Ve hatta ziyanım sana yetirip bilen ak diye. Görüyor musun? Şu ayet bize hemen açıklayan. Yani Allah'dan başka mahluklara sığınayanlar yara olurdun bir hayır umid etýärler, doğru değil mi? Ya da olur bizden bir bela beteri götürür diýerler, doğru. Allah Teala näme diýer? O mesele çözülenýär. Allah'dan başka hayır berýän, Allah'dan başka ziyan götürýän ýok diýer. Şoň şu Allah Teala bizim yüreğimizi rahat etýär. Ve la ted'u min dunillahi ma la yenfa'uka ve la yadurruk. Allah'dan gayri hiç bir zada sığınma. Hiç bir zadın yoluna çıkma. Hiç bir zatdan hajat sorama. Hiç bir zatdan doga dilek etme. Kıssananda da Allah'dan başka hiç kimi sorama. Allah bilen hiç kimden daha sorama. Allah bilen aranda hiç bir zat ardıç tutma diye. Sebebi ma la yenfa'uk. Olan hiç biri men yanımda ne hilek dereceli sevgili bolanmasa da, Peygamber perişte olsa da la yenfa'uk, sana hiç zerre kadar peyda verip bilen aklar. Ve la yadurruk, zerre kadar sana ziyanen verip bilen aklar. İnne Allah Teala şutayda buyurdu ve gaytardı. Doğru değil mi? Ve la ted'u min dunillahi ma la yenfa'uk ve la yadurruk. Allah'dan gayri hiç kesi çağırma. Olardan hayırlar peydalar umid etme. Olar sana peyda berip bilmez. Ve belalar ve terler menden savup bilerler. Menden gaytarıp bilerler diye umid etme, ona edip bilmezler. Bu gaytarı tersine ama onunla buyruk, onunla bir Allah'ın çağır. Hayır isteyen mi? Bir Allah'ın çağır. Bela ve terlerden zıplatlık, dinmaklık isteyen bir Allah'ın çağır. İnni mahluklar tarafından yazılan bir zakonu bir adam karşı gitse näme etýärler? Ceza var mı, ceza yok? En prostoylar, en sadece sıftafor. Anarda bir näme gayi alat ayağını tırlap çıkady. Näme üçin? Gızıllan bir naruşa dese gol näme çek cezasyny indirjek diye. Gızıl näme diye? Geçme anarda gayi dur diye. Düşündüňmi? Geçten näme? Gayi sana ceza berýär diye. En Allah Teala näme etdi? Şu taýda sana durum bolgadyň aýtdy. Doğa dilek hiç kimden etme. Peyda diyen bir Allah'dan umid et. Birden inne bir. Şu Allah Teala'nın gazılçılığından geçti. Näme bolýar? Fe in fa'alta. Birden edäýsen. Nimen sen aýdyp oturýan şu wagtda Allah Teala. Näme? Menden gayri hiç kimden doğa dilek etme. Peyda diyen diňe menden çözülýär. Senin o çağırýandan hiç birinden peyda diyen çözülen. Allah aýtdym aýtmady. Aýtdy. Doğru değil mi? Ýöne bu Arapça Türkmen halkı düşünen okmuş. Ne bir Türkmen çayda oturuyor. Tercüme ettik, doğru değil mi? Ne düşündün sen? Bir Allah'ın nimet melekenin, çağır melekenin, doğa dilek kimden? Allah'dan et meleken. Hayır diyen Allah'dan çözülen. Onunla hiçbir mahluktan çözülmeyen mi olsa, onunla hiçbir mahluktan hiçbir da soru bolarken. İnni fe in fa'alta edaysen näme? Ne cevap geliyor. Fe inneke izen minez zalimin. Onunla sen kafirlerden morsun diye. Sen zalimlerden morsun diye. Şu ayda zalimin näme? İbnül Kayyim rahimahullah näme diýdi? Küfür iki görnüşdür. Edil şoňalyk, zulüm bilen fıskam iki görnüşdür diýdi. Dogry dämi? Küfrüň ulusy kiçisi var bolsa, näme Kur'an'a gelen zulüm bilen fısk sözüniň ulusy wa kiçisi wa. Nüştaýda sen inni yanqi etmesiz zady edäýsen sen zalimlerden diýdi Allah Taala. Ýöne dinden çykarýan zalimlerden, kafirlerden, düşündüňmi? Görýärmi? Allah Taala öyle hüküm edip otur. Indi bedem şu hükümü almalı mı, almalı? Almalı yönü vacip şeklinde almalı mı, sünnet şeklinde? Vacip şeklinde. Şu hükümü almasızlığa bizim erkek ihtiyarımız var mı? Yok. Ne için? Biz kul. Düşündün mü? Kulun erkek ihtiyarı var mı? Men kulum mu? Düşündün mü?
Şu men et diyen adam etmeli, etme diyen adam etmeli. Hükman, şuna zakon. Şundun mu? Inni, men kul mu kullal? Kul. Allah'dan hüküm geldi mi yan kamal et yan adamdan hakkında? Geldi. Men şu hükümü kabul edeyim. Çarem yok. Şundun mu? Kim olsa şo bolsun. Yan Allah Teala'nın aydan vasfi, ha? Gaytaran zadi bir adamda tapıldı mı? Allah'ın hükmü şol adamda tapılaymalı. Allah'ın hükmü näme? Şol adamda kafir. Men şoňa kafir diýeýmeli. Diýmesem, şol adamyň hakyny Allah'ın eden hükmüne men garşy çykdygym bolýar. Allah'ın bir hükmüne garşy çykmaklyk näme? Hüküm, küfür, şunmy?